Salam gaderli vatandaşlar. Häzir men gyzagly bir habar yglan etmekçi. Dünkü apreliň 14 güni Türkmenistanda halk maslahatynyň ýygyny bolanyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow özüni halk maslahatynyň başlygy wezipesine belleýär. Özü bu ýygyny başlaýar, özü açýar, özüni belleýär. Ve 100% yankı 56 ağzanın halk maslahatynyň ağzalarynyň 56 sesiniň 56 adamyň sesine 100% el galdyrmak bilen gollaýarlar. Şeýdibem özü halk maslahatyna başlyk bolýar. Bu ýerde indi nähili kanun bozulşyklar emele gelýär. Özü prezident bolup özü kanuny gözgörtüle bozýar. Bu ýerde halk konstitusiýa boýunça Türkmenistanyň prezidenti halk maslahatyna agzada bolup bilmeýär. Ola başlygy eken agzada bolup bilmeýär. Ýagny bu gadagançylyk şeýle görkezlen konstitusiýada, emma oňa garamazdan ol özüni halk maslahatynyň başlygy edip belleýär. Indi bu näme diýmek? Eger Türkmenistanyň prezidenti yarawsuzlygy sebäpli ýa başga bir sebäplere görä ýurdu dolandyryp bilmese, halk maslahatynyň başlygy wagtlaýynça dolandyryp bilýär diýen kanun bar konstitusiýada. Indi şoňa laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti öz ýanky borjyny, wezipesini ýerine ýetirip bilmän ýagdaýynda, ýagny halk maslahatynyň başlygy özü bolup galýar. Bu eýem näme diýmän aňladýar? Oňuny prezident goýsa, prezident edip bellese, diýmek ogly bir saý sebäp bilen başarmaýan ýagdaýynda da halk maslahatynyň başlygy bu zatlara alyp çykyp gidebilýär, alyp ýörebilýär diýmek. Indi men size gaderli watandaşlar ýatlatmakçy dünkü bolup geçen ýygnakda indi şular ýaly wakalar boldy. Yine bir aýtjak dadym. Türkmenistanyň watan programmasy, bu Türkmen döwlet programmasy, döwlet telewizionyasy. Buňa daşary ýurtlaryň ýanky международный наблюдатели diýse, daşary ýurt gödöwçileri hem synnaýa bu programmany şonuň üçin men size etjek haýyşym her gün ýer bilen şo turaňyzda çaý çörek ýen wagtyňyz gönüp 5 minut YouTube'a girip ýanky watan programmasyna hökman dislike goýun. Ýadyňyzdan çykmady şo ýerden nahar ýen ýeriňizde stoluň başyna stenen ýüzüne, meselem stenen ýüzüne bir ak kagaza ýazyp goýýaňyz, ýer bilen turup watan programma dislike goýmaly diýip. Şo ullukan harp bilen bellik edinde ýen nahar ýen stoluňyzyň ýokarsyna asyp goýun şonu ýadyňyzdan çykmady. Her gün şol enlik bolsun her birimize gidip her birim şoňa dislike goýmaly. Näme üçin? Sebäbi bunu daşary ýurt ýanky международный halkara gödöwçiler we şolar fiň näme üçin beýle bu giden dislike'lar emele gelýär watan programmasyna diýip sorag dörer ýaly. Bu zatlar gaty uly rol oynayar şu dislike'lar. Şonuň üçin gaderli watandaşlar ýatdan çykarmalyň, dislike her gün ýerden goýup çykalyň. Onda ene şu günkü meniň şu etjek bildirişim şu barada Berdimuhammedow barada, onuň edýän pysypjylyklary barada, ogly ikisi bilen özlerini ogly ikisi ýurdy dolandyrmakçy. Ene meniň gelen netijem ine şeýlere. Bolýa sag bolun, sag oturuň.